Salam eli hormatly adamlar. Garaşdyk baýky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Täzil bayramçylygynyň goýulaşmagy bilen ýurdumyzyň ähli künjeklerini hereket edýän köp ugrly bazarlaryna we dükanlaryna bayramçylyk sowdalary giň gerimde alınıp berilýär. Hormatly prezidentimiziň tagyllaty bilen ýylyň ähli paslyna gök we bagçy önümleriniň bolçulugyny ýoly goýmak hem ter önümlüň tutuş ilatymyz üçin eliterli bolmagyny öpçün etmek babatda maksatnamaly çäreler durmuşa geçirilýär. Şeýle-de gök ekinden ähli görnüşlerini ýurdumyzy ösürip ýetişdirmek ugruna döwlet derejesinde oňuň çözgütler kabul edilýär. Häzirki döwürde täzil bayramçylyk münasibetli ýurdumyzda önürleýän azyk önümleriniň möçürlerini we görnüşlerini artdyrmak, bazarlarda önüm bolçulugyny öpçün etmek boýunça maksatnamaly çäreler durmuşa geçirilýär. Bu işte ýurdumyzyň telekeçilerini möhüm ornuň değişledigini aýratyn bellemeli. Şunuň bilen baglykda ýurdumyzyň köp orly bazarlaryna azyk haritlarynyň durly görnüşleriniň bolçulugyny öpçün edilmegi babatda eýdigderli çäreler durmuşa geçirilýär. Munyň özi täzil bayramçylygyna taýýarlyk görülýän günlerde hasy möhümdir. Satyjylar we aljylar üçin ähli zerur amatlykları özüni jemleýän häzirki zaman bazarlarynyň azyk haritlarynyň ähli görnüşleri bilen dowly öpçün edilmegi bayramçylyk ruhuny ýaşaýan halkymyzyň gowunjyny goşulundyrýar. Aýratynam bazarlarda ýurdumyzyň hususy telekeçileriniň önüren önümleriniň ören köp görnüşleri bolup, olaň ýokary hili we terligi bellerlikli ýagdaýdyr. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň ýokary derejeli mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanýan kärençiler yer eýeleri gök we bagçy önümleriniň bol hasyny ýetişdirip, olaň terligini şäher ilatyna ýetirme ugruna toplumlaryň işleri amal aşyrýarlar. Gök önümlüň ýokary hil derejesi, olaň ekologiýa taýdan araslygy önümlüň geçkinli haritlary öwrülmegi şertlendirýär. Türkmenistan beýtaraplyň mekany ýylyny buýsunç bilen jemleýän Balkan welaýatynyň merdany Zähmetöýür hemem Agdyber ýaşaýjylary ýetip gelýän täzil bayramyny çäksiz şadlyk şowkun, ýagşydan ýagşy arzu umytlar bilen ykjam taýýarlyk görýärler. Welaýatyň şäherlerine we etrap merkezlerine sowda nokatlardyr ak bazarlaryny döredilen dürli görnüşli ýokary hili azyk önümleriniň hemem sowgatlyk haritlaryň bolçulugyny syňlanyňna ruhun hasym galkynýar. Munyň özi hormatly prezidentimiziň täzil bayramyna ykjam taýýarlyk görülýän şu günlerde edi diýarymyzyň ak bazarlarynyň ilatyň günnelik sarp edýän ýokary hili azyk önümleri we sowgatlyk haritlar bilen bolulyn hemem eliterli bahalardan öpçün edilmegi barada beren tawşarynyň iş ýüzünde özü münasip beýan tapýanyna şaýatlyk edýär. Häzirki wagtda welaýatyň merkezi Balkanabaty, etrap merkezlerdir şäherlerinde gahrman arkadagymyzyň taýsy tagallalary netijesinde gurulyp ulanmaga berilen köp orly sowda bazarlaryna azyk haritlaryň sowgatlyk önümlüň täzil arçalarynyň we olaň durly öwüşgünli bedeg tirişdeleriniň eliterli narhlardaky sowdasy giňden alınıp berilýär. Sewtiň şäherlerdir etrap merkezleriniň döwlet eýçiligindäki hemem hususy sowda nokatlaryny ilata giňden ýoly goýulan bayramçylyk sowda hyzmatlary göwnleri galkyndyryar. Ak bazarlarda balyk önümlerim şu günleri sarp edijilen uly howus bilen satyn alýan azyk haritlarynyň hataryna özüne münasip orun tapýar. Melim uşaly hormatly prezidentimiziň çözgütlerini laýyklykda häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini bolşýaly Balkan welaýatyna da gök ekrançylygy ösdürmäge, bagçy ekinlerini ýetişdirmäge, ýyla dyşhanalary gurmaga gönükdirilen zerur çäreler talaba laýyk durmuşa geçirilýär. Bu urda welaýatyň serdar magtymly bereket etraplaryna, Balkanawa şäherine gurulyp işe girdilen kemil ýyla dyşhanalar şuňlary günwatar sewtiň ak bazarlaryny ter gök önümleri bilen günnelik öpçün etmek hüttesinden gelýärler. Sowda nokatlaryna toý saçaklaryny bedejek şol ýokary hili haritlaryň ählisiniň diýen ýaly türkmen topragyny önürleýän bolsa hasym buýsunçlydyr. Welaýatyň ýaşaýjylary eliterli bahalardan hödürlenýän ýokary hili et, süýt, gök, bagçy önümlerini we meweleri hemem olardan taýýarlanýan ýokary hili azyklyk önümlerini uly howus bilen satyn alýarlar. Owdan gaplarda yerleşdirilen täzil sowgatlarym müşteriliň uly isleginden peýdalanýar. Bazarlardaky bereket bolçulugy gözüňi dokunuryp ata watanymyza bolan buýsunçyňy beýgeldiýär. Hormatly prezidentimiziň tagallalary bilen ýurdumyzyň şäher künjünde gaýtky döwrüň dowamyny dünýä ölümlerine laýyk gelýän kuwatly kärhanalaryň ençimesi gurulyp ulanmaga berildi. Olarda önürleýän ýokary hilli önümler meşhurlygy eýe bolýar. Häzirki wagtda uly ösüş ýoluna düşen şeýle kärhanalaryň birem
Ahal vilayatynyň Owudyn depe geňeşliginiň çärine yerleşen Türkmen aýny önümleri döwlet kärhanasydyr. Kärhananyň agdyr işgärleri özleriniň şu ýyllarky çekýän tutun ýerli zähmetleri bilen şu ýylyň geçen 11 aýyny üstünlikli jemlediler. Arkada prezidentimizin milli iqtisadiyetimizi üstürmek baradaky tagallalaryny durmuşa geçirmekde netijeli işler alyp barýan Ahal vilayatynyň Owudyn depe geňeşliginiň çärine yerleşen Türkmen aýny önümler kärhanasy ýurdumyzda giň meşhurda ulanylýan aýny önümlerini öňürýän meşhur kärhanalaryň biridir. Zähmet öňürjüligi aý sany ýokarlanýan bu kärhananyň ruhy bilen işgärleri şu ýylyň geçen hasabat döwrüni oňat iş görkezjiler bilen jelmediler. Muňa kärhanada şu döwürde 119 milyon 632 min 400 manatlyk önüm öňürilmegem aýdyň saýatlygy diýär. Bu osa geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilenine 107 götürme golay ösüş gazanylan näme görkezýär. Häzirki wagtda kärhanada önümçilik işleri giýje günlüğüň dowamyna 4 çalşykdy anyp barlyp. Bu ýerde 833 tane adama zähmet çekmäge mümkinçilik berýär. Türkmen aýny önümler kärhanasy 4 sany esasy bölümlerden ibaret bolup, olar çiğ maly baýlaşdyrmak we taýýarlamak, duz aýny önümçiligi, gaplyk çüýüşe önümçilik hemem aýnany senagat taýdan gaýtadan işleýän bölümlerdir. Türkmen aýny önümleri kärhanasyna duz aýny önümleriniň, gaplyk çüýüşe önümleriniň, laminirlenen aýnalaryň, saplanan aýnalaryň hemem örtük örtülen aýnalaryň önümçiligi bökdünçi diýerler goýlan. Kärhanada aýny önümlerini öňürmekde ulanylýan esasy çiğmalar ýurdumynyň çäginden alynýar. Iri önümçilik kärhanasy bolan Türkmen aýny önümler kärhanasyna öňürilýän ýokary hili aýny önümleri idara jaýlaryň, lift ulgamlarynyň, awtodrolgalaryň, awtomobilleriň, basgançaklaryň, üçekleriň, penjereleriň, gapylaryň we mebelleriň önümçiliklerini we gurulşyklaryny giňden peýdalanýar. Dünýäniň ösen döwletleriniň inkämil tehnologik enjamlarly öpüşün edilen bu kärhanada işgärleriň netijeli zähmet çekmekleri üçin ähli şertler bar. Bu ýerde öňürilýän ýokary hili aýny önümleri şertnamalar esasyna ýurdumynyň çäklerini we daşary döwletlerde giň meçhurde anyp barýan gurulşyklara we önümçilik kärhanalaryna bökdünçi uğradylýar. Hormatly prezidentimizin zähmet adamlar hakda edýän aladalaryna ruhlary alkynan bu kärhananyň işçi hünärmenleriniň şu günlerki barha batlanýan iş tepkinleri olaň tamamlanıp barýan ýyly ýokary iş netijeleri bilen jemlejekdikleriniň aýdyn kepili bolýar. Milli iqtisadiyetimiziň himiýa pudugyny täze belentliklere çykarmak üçin ediz diýarymyzyň uniwersitetine giň mümkinçilikleri bar. Döredilýän şertlerden yerlikli peýdalanýan Türkmenistanyň Saglyk guraşy we Derman senaty ministrliginiň Türkmen Derman senagat birleşiginiň Balkan vilayatynyň Bereke şäherindäki ýod önümçilik kärhanasynyň hünärmenleri Türkmenistan bitiriplik mekany ýylyna hasam gaýratly zähmet çekýärler. Balkan vilayatynyň Bereket şäherindäki ýod önümçiligi kärhanasy bugün Türkmen Derman senagat birleşigine öňdebarçylyk hataryna tanalýar. Bu häzirki zaman kärhanasyna şu ýylyň geçen hasabat döwrüne bellenlen meýilnamalar has artygy bilen berja edildi. Häzirki zaman lukmançylygynyň iň bir kämil enjamlary bilen öpçün edilen bu häzirki zaman kärhanasynyň Bereket şäherine gurulmagy, ilkinji nowatda günwatar tebitiň çäklerini, gymmatly çiğmal bolan ýodyň uly gorlarynyň jemlenenligi bilen şertlendirilendir. Ýyllyk kuwaty ýotly taýajyklaryň 250 milliony, ýotly galymlaryň 50 million sanysyny hemde diýiş-terişdeleriniň 500 miň üstün öňürmeklige niýetlenip gurulan bu kärhanada Türkmenistan bitiriplik mekany ýylyň geçen hasabat döwründe millionlarça manatlyga barabar önüme öňürildi. Şu döwürde taýýar önümleri sarp edijilere getirmekde de görnükli netijelere eýe bolundy. Ýergelen aýtsak Bereket ýod önümçiligi kärhanasyna dünýä hil ürünlerine laýyklykda taýýarlanýan ekologiýa wagty arasynda bu serişdeler stasionar bejerşi idaralaryna hemde gaýry goýulmasy lukmançylykda şonuň ýalym ýoly çykylyp işlenlerine juda amatlygy hemde netijeliligi bilen tapawutlanýar. Önümçilik bölümleriniň ählesem kompýuterler arkaly awtomatlaşdyrylan usulla dolandyrylýan kärhanada öňürilýän önümler ýokary hilligi bilen tapawutlanyp, uly islegden peýdalanýar. Kärhanada esasy önümlerden başga da gowherli ýaşyl galamlary, lukmançylyk pamaklarynyň durly görnüşlerini, ilkinji lukmançylyk kömeginiň tasdiklanan düzümde gaplanan gutularyny we beýlekler taýýarlamagym üstünlikli alınıp barylýar. Hut ýan ýakyny bolsa bu ýerde derman serişdeleriniň we lukmançylyk hajatly önümleriň täze görnüşleriniň bir neçesi öňürilip başlandy. Munyň özi kärhana netijeli we düşegüntli işlemege mümkinçilik berge.
Hormatly prezidentimiň ýurdumyň raýatlarynyň saglygy barada ediýän aladalaryna münasip iş bilen jogap bermegi baş wezipe urun. Bereket ýod önümçülük kärhanasynyň hunermenleri ýetip gelýän täze ile ýokary önümçülük görkezjileri bilen garşylamak üçin şu günleri hasam gaýratly zähmet çekýärler. Olar özlerini dürüdüp berilen şeýle ajaýyp şertlerdir mümkinçilikler üçin arkada prezidentimide alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň hususy ulgamyň ornuny ýokurlandyrmak barada edýän aladalaryň netijesinde ýurdumyň eşewir telekeçileriniň tagallat bilen daşary ýurtlardan getirilýän önümler bilen bäsleşip bilýän ýokur hili azyk önümlerini öndürmek işleri göwne jaý ýoly goýulýar. Şeýle döwrewap önümlüň hataryna mar şäherindäki dogonlar ýyllygy haryt nişanly kärhananyň öndürýän hemem täzeliň bosugysyny halkymyň toý saçaklarını bedeyen dürlü görnüşlü süýjü önümlerini görkezmek bolar. Bazar ykdysady gatnaşyklarynyň çalt tepkileri bilen ötýän häzirki döwründe halkymyň hususy önüm öndürjüleriň öndürýän döwrewap ady önümlerine bolan islegleri barha artýar. Ýurdumyň ilatynyň dürlü görnüşli ady önümlerine bolan öten isleglerini kanagatlandyrmak bolsa, öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guraýan işewir telekeçileriň baş maksady bolup durýar. Hormatly prezidentimiň telekeçiler ýurdumyň altyn garnaslar diýen parasat sözlerini özlerine ýol ýörelge edinip zähmet çekýän Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan Mar şäherindäki dogonlar ýyldygy haryt nişanly süýjü önümlerini öndürýän kärhananyň işçilerim içerki bazarlarymyzda önüm bolçulugyny üpçün etmek işlerine münasip goşant goşýarlar. Daşary ýurdun öten tehnologiýa enjamlary bilen üpçün edilen kärhanada iş orunlarynyň ýyllar döredildi. İşçileriň zähmet çekmek üçin döredilen amatly şertler bolsa, olaryň kuwwatly enjamlaryň işlerini sağlaşyk ýoly goýmaklaryna we azyk önümleriniň öndürüşiniň meçhurlaryny artdyrmak işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ihlasly çekilýän zähmetiň netijesinde kärhana boýunça 45 görnüşli süýjü önümleriniň her aýda 35 tonadan gowragy öndürilýär. Bagtyarlyk döwrümizden döwrap önümleri häzirki günlerde halkymyzyň uly islegine eýe bolup, içerki bazarlarymyzda münasip orun alýar. Önümleriň belli bir bölegi bolsa, daşary ýurtlara da eksport edilýär. Gödegelüli owadan gaplary gaplanýan dürlü görnüşli hemem dürlü agramdaky süýjüler harytlyk derejesiniň ýokary bolmagy bilen tapawutlanýar. Bu ýerde günnelik öndürilýän süýjüler Altyn dag, Merw, Ak ýürek, Sırdaş ýaly döwrewap atlar bilen atlandyrlandyr. Kärhananyň işleri tamamlanyp barýan ýyly uly zähmet üstünlikleri bilen jemlemegi maksat edinip, şu günler hasa ihlasly zähmet çekýärler. Olaryň tagallasy bilen öndürilýän ýokary hilli süýjü önümleri täze il bayramçylygyny, anamly adamlar bilen barýan günlerde bayramçylyk taşaklarymyzyň bolçulugyny üpçün etmek bilen birlikde halkymyzyň toý taşaklaryny bedeýär. İlatymyzyň ady önümlerine bolan üstünliklerini kanagatlandyrmakda tutan el zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri hususul gomyň önümçülük kuwwatyny artdyrmakda, ýurdumyzda önüm bolçulugyny emele getirmekde alyp barýan işler üçin mehriban arkadamyzda alkyş sözlerini aýdýarlar. Türkmenistan betaraplyň mekany ýylyna ýokary ruhulentlik bilen zähmet çekýän kärhanalar Daşary vilayatyna da azel. Şolaryň arasynda Daşary vilayatynyň Çeper halçylyk kärhanasynyň Gowadagy etrafyndaky haly önürýän bölümi bar. Halçylar özüniň göz başyny asyrlaryň jümmüşinden alyp gaýdýan nepis türkmen hallaryny dokumokda ihlasly zähmet çekýärler. Ine mamalamyzdan miras galan sungo derejesine eýe bolan halyçylyk hünerini bagtyarlyk döwrümizden gelin gyzlary ýokary hüner usatlyklary bilen dowam etdirýärler. Daşary vilayatynyň Çeper halyçylyk kärhanasynyň Gowadagy etrafyndaky haly önümhanasyna halyň ençemesi dokulyp, raýatlymyza el ýeter bahalarda hödürlenýär. Hiliniň ýokarlylygy, dokuluş aýratynlygy hemem nepisligi bilen tapawutlanýan bu haly we haly önümlerini ýokary derejede isleg bildirilýär. Belenýän her bir mailnamany has artyk bilen berja etmekligi qada öwren ellerinin dür dökülýän halyçylar täze sepketleri tarap anamly barýarlar. Kärhananyň ähli bölümlerini de işler şu günkiň talabyna laýyk anyp barýar. Welaýatyň halyçy gelin gyzlary şeýle belenlen mailnamalary hasam artyk bilen berja etmekligiň hötdüsinden gelýär. Kärhananyň usat halyçylary dürli idara kärhanalaryň buýrmalary boýunça haly dokumaklygym üstünlikli dowam etdirýärler. Berkarar döwletiň batyarlyk döwrüniň ajaýyp üstünlikleri besenýänligi diýsen guwançlydyr. Kärhanaň garamagyna zähmet çekýän halyçylyň ählisiniň özüniň göz başyny örän gadim wagtlardan bäri alqaýdýan türkmen halysyny dokumakda öz boşly usatlyklary bar. Olar her bir çetimin gözün gamaşdyrýan nagyşlarda şöhle saçmak üçin tutan ýerle zähmet çekýärler. Hormatly prezidentimiň baş tutanlygyna halyçylyk sungatyny ösürmekdäki gözlegli işleň barha belentlikleri göterilýänligi hemmelerde guwanç buýsunç döredýär.
gadim hemem müdüýüm sungatymyzyň pajarlap ösmek üçin giň mümkinçilikler döredýän gahrman arkadamda daşowly halyçylar hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Paýdatymyzda ýylyň parlak ýyllygy dörejlik bäsleşiginiň jemleji tapyry geçirildi. Bu bäsleşik ýaş estrada aýdymçylygyň huner taýdan kemilleşmegini höwürlendirmäge hemem Türkmenistanyň häzirki zaman aýdymsaz medeniýetiniň ösmegine zekinleri ýüze çykarmagy we gollamagy ýardam etmäge gönükdirlenler. Magtumula adyndaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi, Medeniýet ministrligi, Kemen Türkmenistanyň telewiziýa, radio eplekler we kinematografiýa arada döwlet komiteti tarapyndan guralan bu bätleşik vilayetliň derejesinde saýlama tapgyrlaryny öz içine alýar. Soňra bätleşiň notak tapgyrynyň netijeleri gönnün tomoşaçylara bagly boldy. Ýaş aýdymçylary diýarymyzyň köp sanly tomoşaçylarynyň öňünde türkmen owady teleradio ýaýlymyna çykyş etmek mümkinçiligi döredildi. Teletomoşaçylar kimde radio dinleýijiler ýaş aýdymçylygyň çykyşlary arkaly olaň wekine baha bermek hemde SMS habarlarynyň we telefon jaňlarynyň kömegi bilen ol ýa-da beýleki ýerine ýetirje öz setini bermek mümkinçiligine eýe bollar. Şeýlelikde olaň iň gowlarynyň owunsy jemleýiş tapgyry gatnaşmak üçin seçilip alındy. Jemleýiş tapgyrda ýaş ýerine ýetirjiler özleriniň ukyp başarnygyny we zekini görkezmäge çalışdylar. Her aýdymça ýurdumyzyň funwy dostlatlary, halipalar online görnüşine üstünlük arzu etdiler. Bäsleşiň şertlerine laýyklykda jemleýiş tapgyrda bäsleşler 2 aýdymy olaň birini bolsa saatsyz ýerine ýetirdiler. Muň öýde emin agdalaryna aýdymçylygyň setine dolu baha bermäge mümkinçilik döretdi. Şeýle sine ýaş aýdymçylygyň artistlik ustaatlygyny, tomoşaçylygyň göwnünden turmak başarnygyny ýüze çykarmaga kömek etdi. Bäsleşiň bütün dowamynda öňdeligi ynamly ýelemek başaran ýaş zekinli aýdymçy Leyli Ökdýerowa bu dörejilik bäsleşiginiň ýeňjisi boldy we ýylyň parlak ýyldyzy adyna eýe boldy. Bäsleşikde çykyş eden beýleki ýaş zekinli aýdymçylygyň dörejilik ukybyna münasip baha berilip höwetlendirji baýraklar gowşurly. Ýeňje ýylyň parlak ýyldyzy göçme kubogy hemem Mähriban arkadagymyzyň adyndan sowgat gowşurly. Türkmen aýdymsaz sungatynyň sahna ustaatlary, halipa aýdymçylar online arkaly ýaş artista dörejilik ötüşini, täze gözlegleri we üstünlikleri arzu etdiler. Çykyş edenler bugün Mähriban arkadagymyzyň ünslermegi netijesinde dörejilik kuwatyndan netijeli peýdalanmak, özleriniň ukyp başarnyklaryny açyp görkezmek üçin ýaş Türkmenistanlarda ähli şertleň we mümkinçilikleň bardygyny aýratyn mellediler. Şuň ma ýylyň parlak ýyldyzy bolmak nesip etdi. Men özümi ören bagtly duýýan, men biziň dinleýijilerimizde türkmen halkymyza, aýratynym, hormatly arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahrman arkadamyz bize ähli ýollarda halipa bolup durýar, sungatymyzyň hak honary, gahrman arkadamyza alkyş aýdýan. Fursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyzy we türkmen halkymyzy täze ýyl bilen bayramçylyk bilen gutlaýan we tüýsürükden jan saglyk arzu edýän. Goý gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, başy dik bolsun we tutýan tütümli işleri el mydama rowaj alsyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun Mähriban hanymlar. Gahrman arkadamyzyň ýolbaşlygyna baky betaraplygyň 25 ýyllyk şanly bayramçylygy uly dawarlary bilen belenip geçildi. Bagtyar türkmen halkynyň gadanlaryny dünýä jemgyýetçiligi giňden gollaýar. Aziýa ýuwuş ummany teleradio ýaýlymlary birleşiginiň 9-njy aýdymsaz festiwali sanlywyjy aratnaşyk arkaly geçirildi. Bu festiwala gatnaşan ýurdumyzyň wekili baky betaraplygyna bagyşlanan aýdym bilen çykyş etdi. Aziýa ýuwuş ummany teleradio ýaýlymlary birleşiginiň teleýaýlym aýdymsaz festivali her ýyl ýerlerle gurnulyp, Gurmanyň agda ýurtlarynyň teleýaýlymlary bilen utgaşdyrylyp geçirilýän halkara gala çäresi bolup durýar. Nowatda gyýdek geçirilen bu festiwal 14 döwletden, ýagny Brunei'den, Hytaýdan, Hindistandan, Indoneziýadan, Ýaponiýadan, Koreýadan, Makaodan, Malaziýadan, Nepaldan, Türkmenistandan, Türkiýeden, Özbekistandan, Vanuatu'dan, şeýle-de Vietnamdan aýdymçylar gatnaşdylar. Bu festiwal öz taryhyny Jeydak aýdymçylyň şekilli aýdymlaryň üstü bilen ýürütip ýyzy tanıştyryş arkaly geçirildi. Aziýa ýuwuş ummany sewtiniň geografiki hem medeni giňişligini görkezýän köp sanly milli aýdymsaz sahnalary bilen utgaşdy. Bu köp öwüşgünleri bilen milli suwutyň aýratynlyklary ýeňlendirildi. Ýaşy dekinli aýdymçylyň we meşhur toporlaryň ýerine ýetiren çykyşlary Gurmanyň web ýaýlymy arkaly şöhretlendirildi. Şeýle-de bu festiwalyň konsertine agda ýurtlaryň teleýaýlymlaryny ýakyn wagtlarda ýaýlyma bermeklik meýilleşdirilýär.
2018-nji ýylda bu festiwaliň Türkmenistanyň paýtaty Aşgabat şäherine geçirilenini bellemeler. Dünýäniň 270-den gowrak teleýelimlerini özüne jemleýän Aziýa ýoş ummany teleradio birleşiginiň nowatdaky teleýelim aýdymsal festiwalyna gahrman arkadaşymyzyň ýol başlygynda ýurdumyzyň ýeten üstünliklerini giňden beýan edilmegen gyzgyny garşylandy. Hormatly prezidentimiň hoşniyetli, dostlukly gatnaşyklary esaslanýan siýasaty ýurdumyzyň vilayetlerine geçirilen maslahatlarda aýratyn nyktaly. Ahali vilayatynyň medeniýet müdürlüginiň Göktepe etrap sport we ýaşlar siýasaty bölüminiň Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet komissiyanyň Balkan vilayet gumrukhanasynyň Balkan vilayet Türkmenbaşy şäher kadiýetleriniň Daşy vilayet kadiýetiniň vilayet ýaşlar guramasynyň Beksey takwadynaky mugallimçilik mektebiniň Lewap vilayet kadiýetiniň ýaşlar guramasynyň Demokratik Partiýanyň vilayet komissiyanyň Mara vilayet ýaşlar guramasynyň Senagatçylar we Terekaçylar partiýasynyň vilayet komissiyanyň Mara vilayet kadiýetiniň Aşgabat şäher medeniýet müdürlüginiň merkezleşdirilen kitapxanalar müdürlüginiň Türkmenistanyň Zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň Saglyk uraşy we derman senaty ministrliginiň guramagyny geçirilen maslahatlar ýokary ruhunetlige beslendi. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna garaşsız beýtarap döwletli diýer arkadaşlar bilen dünýä ýaň salya adilen bu soňşly maslahat geçirildi. Hormatly prezidentimiň Türkmenistan beýtaraplygyň mekany atly kitanyň ören ähmiýetli degen maslahatlarda aýratyn bellenip, gahrman arkadaşymyza hoşallyk sözler aýdyldy. Hormatly prezidentimiň başda durmagyna garaşsız hemýeşilik beýtarap diýermizde milli mirasymyzda şol sany senetkarlyk sunugatyna da aýratyn üns berilýär. Ata-babalarymyzdan nesillere miras galan bu ugry öwrenmek, gorap saklamak we ösdürmek üçin döwlet derejesinde edilýän tagallalar öz aýdyň netijelerini merýär. Gadymy türkmen halkynyň durmuşyny möhüm ornalan kulalçylyk, netçarçylyk ýaly ugurlar bilen birlikde milletiň ruhy dünýäsiniň özüni düzýän milli saz rollerini ýasamaklyk hünäri ýurdumyzyň Lewap vilayatyna da uly meşhurlyga eýedir. Türkmen dünýäsiniň gözelliklerini tesgirleýän ajaýyp nagyşlar bilen bedelen durly ölçekdäki kuýdeleri, ağaçtan göde ýakymly, ulanmakly ören amatly durly gap-gaçlardan başlap, ulanmak üçin derur bolan esbaplary sünnäläp ýasan ata-babalarymyzyň nesillerimize miras goýan iň gymmatly hünärleriniň birem, owazy milli ruhumyz bilen saglaşýan dutar, gyjak, gargy tüýdük, tar ýaly milli saz gurallaryny ýasamaklyk sunugatydyr. Aslında milli saz gurallaryny ýasamaklyk aýratyn zekinligi, inçeligi, el hünäriniň kämilligi bilen birlikde türkmen halkynyň şöhratly taryhyny özüne jemleýän halkymyzyň ýürek owazyndan dören, halipalaryň zekin ummandan gaýnap çykan ajaýyp sazlardan kämil bas çykarmaklygy talap edýär. Mehriban arkadaşymyzyň taýsy tagalary bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aýdymsal sunugatymyzyň çoňur taryhynyň öwrenilmegi, kämilleşdirilmegi hemde nesillerimize öwredilmek üçin giň şertler döredilen. Häzirki wagtda milli saz gurallarymyz bolan dutary, gyjagy, gargy tüýdügi, tary, isleg has ýokarydyr. Arkada prezidentimiň sahawaty bilen ýurdumyzyň ähli kunjoklarynda hereket edýän sunugat we sazçylyk mekdeplerini, beýik hünärler boýunça dekinli ýaşlaryň uly toparynyň saz sunugatynyň inçe türlerini öwrenmekligi, halk saz gurallary toparlarynyň hereket etmekligi aýratyn buýtandyrjydyr. Hormatly prezidentimiň halipa şäherlik ýoluny ösdürmek barada beren wesiýetlerinden uğralanyp, häzirki döwürde ýurdumyzyň Lewap vilayatynda da bir hormatly hünäri el alýan zekinli ýaşlaryň sany barka artýar. Ýörüte saýlanyp alynan tut agazyndan ýasalýan 20 hysyrdyly dähmeti, wagty talap edýän türkmen milli dutarynyň ajaýyp owazynyň özüne çekijiligi, bir jadyly sunugaty iqbal edilýän, dutar ustasy diýen hormatly adyň eýesi bolmaklygy höwet edýän ýaşlaryň bir hünäri ihhlaslarynyň uludygy aýratyn buýtandyrjydyr. Bu bolta milli saz gurallarymyzyň iň naýbaşlarynyň biri, milli dutarymyzyň barha uly meşhurlugy eýe bolýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Türkmen sährasyny, al ýaşly öwtýän ýaýlalaryny kalmyňda janlandyrýan, gargy tüýdüň mulaýym owazyna maýil bolup, bu sunugaty köňül beren ýaşlaryň, halipalaryň ýoluny ýöretmek üçin ihlas etmeklerem gowandyrjydyr. Vilayatyň Halaja etrawynyň Garawköýle şäherçesindäki Çağılar sunugat mektebinde bir hünäri öwretmekligiň ýola goýulmagy, bu ýerde halipa mugallimlerden, ýaşlardan ibaret gargy tüýdükçiler toparynyň hereket etmegem aýratyn belliärlikdir. Vilayatyň etrapda şäherlerinde ýerleşýän Çağılar sunugat mektepleri bilen işlerini saglaşykly alyp barýan Lewap vilayet ýörüte sunugat mektebinde de saz sunugatynyň inçe tilimlerini ýaşlara öwretmek bilen dürli saz gurallaryny ýasamak boýunça halipa şäherlik ýolunyň dowam etdirilýändigini belläp geçmek buýsançlydyr. Bu ýerde halipa mugallimleriň milli saz gurallarynyň durly ýönüşlerini ýasamaklygyň inçe türlerini dekinli ýaşlara öwretmekde halipalyk edýändikleri aýratyn möhümdir. Vilayet merkezinde ýerleşýän Türkmen awat çağalar çeperçilik mektebinde sunugatyň beýleki gurulary bilen birlikde
hulalçylyk, ýagny küýdeçilik uğruna hem üns bermegi aýratyn berlerlikdir. Bu ýerde sünnänelip ýasalýan dürli küýdeler milli mirasymyzyň gaýtadan dikedilýändiginiň aýdyň subutnamasdyr. Vilayatyň sungat ustatlary milli mirasymyzyň täzeden dikeldilmegi, ýurdumyzda milli saz sungatyny ösdürmek üçin giň ýollar açan gahrman arkadamyda hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ine ursa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagymyz Aşgabat şäherinde şuň 19-njy dekabrda saat 20-den 20-nji dekabrda saat 20-çe boljak hawa barada Türkmenistan Howama Ulmutulugynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup bu nogurdan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 1-6 gradus, gündüzüne 7-10 gradus maýly bolar. Ahal vilayatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup ömür bolmagy mümkin. Bu nogurdan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 3 gradus sowukdan 2 gradus içen maýl, gündüzüne 3-8 gradus maýly bolar. Mara vilayatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup az kim ýağşar. Bu nogurdan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 3 gradus sowukdan 2 gradus içen maýl, gündüzüne 4-9 gradus maýly bolar. Lewap vilayatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup ýymnaz nogurdan tele sekunda 7-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 0-5 gradus sowuk, gündüzüne 1-6 gradus maýly bolar. Daşan vilayatyny ötkäpdirän bulutly hawa bolup nogurdan tele sekunda 7-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 3-8 gradus sowuk, gündüzüne 2 gradus sowukdan 3 gradus içen maýly bolar. Paýtagymyz Aşgabatda ötkäpdirän bulutly hawa bolup, bu nogurdan tele sekunda 8-10 metr etýän şemal öter. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 1 gradus içen maýl, gündüzüne 5-7 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 20-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň möçberiniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglaşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de gyş faslyna howanyň derejesiniň üýtgeýänini nazar alyp, faslyna görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berip berjaýsaňyz, ýylyň islenik faslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.